56-njy rese Terjime Tefsiri Kurandan Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Dersimiz Kuranyň açyklamasyndan tefsirinden gelip ýetdik 219-njy aýata. Elbetde geçenki aýatlarda bir has bir umumy bir tabşyrmaly zat bar. Ynsan bir wagt dosuň bar, bir wagt duşmanyň bar. Bir wagt tanyýan dosuň bar, bir wagt tanymaýan duşmanyň bar. Tanymaýan duşmanyň hatary tanyýan dosuňdan-da hatary güýçliräk. Bir duşman bar, sen şony tanyýaň duşmanlygyny. Näme ýol oýnaýanlygyny, seň hakynda näme pikir etýänligini, haýsy ýoldan saňa zerbe urjaklygyny, näporum ýamanlyk etjekligini aňlaýarsyň, ohamoň öňünden gaçyp başlaýarsyň-da. Duşman eken tanaýarsyň. Bir wagt dost bar tanaýaň, bir wagt duşman bar tanaýaň. Ikisi bilen-de oňuşsaň bolýar. Emma bir duşman bar tanaýaňak. Zahyran dost labasynda gezip ýa, ýöne sen oňa dostmyka diýip dursuň. Ozam şon ýalak duşmanyň zereri beter adamzada güýçli bolýar. Ozam Allah Jelle Jelaluhu şi 217-nji aýat Sureýi Bakarada bize bir ulakan duşman märifi etdi. Ve la yezalune yukatilunekum hatta yeruddukum an dinikum in istata'u diýýär. Ve la yezalune diýen hemişe. Ve la yezalune hemişe yukatilunekum sizi uruşjaklar bar diýýär-de. Siz musulmanlara hemişe duşman bar diýýär. Ne yapalım duşman o? O seň malyň duşmanymy, janyň duşmanymy? Ýok. Asly olar diniň duşmany diýýär. Ve la yezalune yukatilunekum hemişe siz bilen urşarlar diýip aýtdy. Haçana çenli? Hatta yeruddukum an dinikum ta ki sizi yslamdan öwürýänçä diýýär-de. Indi biz musulmanlara Hudaý tebarek we taala bir duşmany ebedi märifi edipdir. Tadaman ki biz şundan ýaşap gezipýäs. O tadaman ki şo kyýamat çenli musulmançylyk boljak, musulman boljak, musulmançylygyň garşysyna hemişe bir adamlar boljak ki musulmanlary Hatda ýeruddukum an dinikum, şu yslamdan, Kurandan, şerigatdan, ahyrete, kyýamata imandan bizi gaýtarjak adamlar bar diýýär. Kim olar şo kafirler olar. In istata'u, ýagny ellerinden gelsele gaýtarjak ýalylar, ýagny gaýra durjak ýalylar diýýär. Ýöne şu duşmanlar kim bize? Ähli duşman yslama kim? Iň kolakan duşman ýehudiler. Iň ulakan duşman yslamy köse ynsanyýete. Yslama dursun, ynsanyýete. Şol yslamdan aňyrda ynsanyýet tapylanak özi. Yslama görä bolmasaň ynsanyýet diýen zadyň manasy ýok. Şol ynsanyýet diýen zatlar näme? Sen bir öz hemnowuňa, öz adam zada gawulyk etmeklik da, o da aňyr baş nirde bar? Yslamda bar ýani. Yslamdan çykan ynsanyýet ýok. Heýwandan nefes bolýar bir adam yslamdan çyksa. Şo näme diýip? Şol ynsan, şo heýwan bar-da heýwan, heýwan öz eýesine ýagşylyk etýär. Süýt berýär, ýogurt berýär. Bilanysbet it bolsa goraýar. Emma bir ynsan gelip yslamdan çyksa ol heýwandan nefes bolýar. Näme diýip? Şol öz eýesini tanaýanak. Eýesine gowulyk edenak, eýesine ýagşylyk edenak. Bilýäňmi? Gürrüň beter çaşyrmaýyn. Ve la yezalune yukatilunekum hemişe siz bilen urşarlar şo kafirler hatta yeruddukum an dinikum in istata'u ellerinden gelseler bizi musulmançylykdan gaýtarjak adamlar bar. Awal başda kim ýahudylar. Ýahudylar iň ulakan duşman musulmanlara. Mesihiler Allah tebarek we taala olara bir ýumşak diýipdir-da. Emma wellezine keferu kafirler ba'duhum ewliya'u ba'd bazysy bazysynyň kömekçisi diýýär-de. Sen şo görüp durň Gazadan çynym hemme kafirler mesihiýet porum-porum katolik bolsun, protestant bolsun, her gaýsy bolsun. Ýahudileň özleri hemmejekleri bar ýoklary umumy sorusy näme? Şo musulmançylyga gezek galsa mejusi-de şeýle. Hemmesi birikýärler bilýäňmi näme üçin? Musulmançylykdan bizi gaýtarjaklar. Yslamdan çykarjaklar. Şu wagt nagadar zähmet çekýärler. Internetiň üstünden fezaý mejazi fezaý hakykydan nagat musulmanlar murtet bolgur bilýäňmi? Oma Allah Taala şu tada. Gorkuzypdyr ýagny nämeden musulman bolandan soňram, musulmançylyga gelenden soňram şundan öwrülseňiz näme bar diýýär. Murtet bolsaň diýip aýtdygyda. Murtet bolmak diýen musulman Yslam, Kuran, din diýen kabul etýär, gelýär birden-de yzyna öwrülýär. Kurany inkar etýär, Yslamy inkar etýär, dini inkar etýär. Şoň soňy näme boljak? Wa men ýertedid minkum an dinihi siziň haýsy biriňiz öwrülse öz dininden, murtet bolsa, Yzyna gaýtsa, feýemut we huwe käfir, ta jan karkara gelýänçä-de toba eden ýok, özi ölýär halanyňky kafir, fe ulaike habitat a'maluhum fid-dunýa wal-ahira, ol adamlar eke ol la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdiler, emma soňra murtet bolupdyrlar, ölüp-de, şu kafirçilikde ölüpdirler, murtetlikde ölüpdirler, Allah Taala näme diýýär? Habitat a'maluhum, näme ýagşy iş eden bolsa, araza, haç, Sadaka, namaz, her bir haýyr iş eden bolsa, amallary habte amal küllen batyl bolýar diýýär. Fid-dunýa wal-ahire, dünýede ahyretde ýagny. Hiç bir peýda ýok diýip. Wa ulaika ashabun we ulaika ashabun nari hum fiha halidun. Häki la ilahe illallah diýenler bar, hemişeki jähennem diýipdir Hudaý saklasyn. Näme üçin? Çünki murtet geçipdirler diýýär, bilýäňmi? Onuň sada Molana Zekeriýa rahmetullahi aleý Fezail-i Amalyň 520-nji sefesinde şuň hakynda musulmanlar gorkuzypdyr. Şoň Allah Taala sada musulmanlar gorkuzypdyr-da. Musulmanlar ilki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler, indi murtet bolupdyrlar diýýär. Allah saklasyn, olar murtet bolupdyr, hakka edende dinden çykypdyr. Ada diýeni bir zatlar bar. Şol, ýani murtet diýen adam näme? Feýemut we huwe käfir diýipdir. Ölýär, imansyz gitýär. Indi ol serahaten inkar edildi, din diýanaty açyk inkar edildi. Ýok, nagadar zatlar bar diýjek bolýar Mowlana rahmetullahi aleýh üstada ki adamyň ahyr demde biiman gitmekine sebäp bolýar diýýär. Ýogsa pygamber hadysyny getiripdir. Pygamber sallallahu näme diýýär? Men kale la ilahe illallah muhlisan dahala jenne. Her kim la ilahe illallany yhlas bilen aýtsa, türkmen näme diýýär? Içi jany bilen aýtsa diýýär-de. Ýürekden aýtsa, dahalal jenne, jennete girer diýipdir. O sahabalar sorap goýmapdyrlar. Ýa Resulallah, kile we ma ihlasa? Ýa Resulallah, sen yhlas bilen aýtmaly diýdiň. Ýürekden aýtmaly diýdiň la ilahe illallany. Yhlasy näme bolýar diýende, onda en tahjizehu an maharimillah. Şu keleme la ilahe illallah şony haramdan alyp galmaly. Haram iýmeden, haram içmeden, haram geýmeden, haram gulak asmadan, haram münmeden, haram toýdan, haram eginbaşdan şu haramdan alyp galmaly. Näme alyp galmaly? Oşa la ilahe illallany düşüneňde söz berdigiň bolýar-da, la ýok, Ilahe ilah ýok, illallah Alladan başga, Alladan başga ilah ýok. Ilah diýenler näme? Laýyk ybadat, laýyk itaat. Ýagny Alladan başga men laýyk ybadat bilmeýän, Alladan başga men laýyk itaat bilmeýän. Hiç kime görä bolmaly däl, bir Allaha görä bolmalydygyny men bilýän diýip aýtdygyňda. O sen şeý diýdiň dämi? Sen söz beripdirsiň da Alla. Bir Hudaýa görä bolmalymy? Hawa. Pes onda şamam şu ýaşaýyşda kime görä bolmaly bolýar? La ilahe illallah bolmaly bolýar. Allah Taala görä bolmaly bolýar. Dilimiz Lä ilähä illallah diýipdir-de, Alladan başga laýyk etaat bilemak diýip dur. Hem Alla saňa etaat etse, atdy günäler bilen ýaşasa, günüň ştada ýetir. Ki şoň elahy kim bolýar? Halk bolýar ýagny. Elahy kim bolýar? Il bolýar, ştat hatar. Molana rahmetullahi näme diýýär? Haýsy bir adam ki, kisi ki az karhaý haram baz aýat. Haýsy bir adam haram zatlardan göwresini çekelýär-de. Lä ilähä illallah aýtýan halyna hiç bir şek ýok ki, şol adam dogry jennete girjek diýipdir-de. Lä ilähe illallah diýipdir, Muhammed Resulullah diýipdir, iman getiripdir, haramdan göwreni çekip, ýa günah kebireden göwreni çekeli. Şu halatda dünýeden gitýär, dogry jennete girjek diýipdir. Emma eger ezkaraý haram bazyna ýaýat, haramdan el çekenak, lä ilähe illallah diýýär, namaz okaýar, muýuzik-de eşidýär. Namaz okaýar, namährem, mährem, namährem parhyna däl. Namaz okaýar, daryň diren köýnek gezipýär, zenanasy oglan guşagy ýa zenanaň özi. Namaz okaýar, ýöne mirasda aýallygynyň hakyny iýipdir, mirasda doganynyň hakyny iýipdir. Namaz okaýar, ýöne hemsaýasyna ezýet berip gezipýär. Namaz okaýar, hulasa şi günäkärçilik bilen gezipýär-de, atdy ýagny. Emma haýsy bir adam iki haramdan el çekmese, we bizler amal hem bedheşem beresat, indi kän günäkärçilige gidipdir-de. Emma dogry iman bilen gidipdir. Serenjam be bereket in keleme ruzi be beheşt dahil haýat şut diýipdir. La ilahe illallah diýipdir, namaz okaýar, araza tutýar, zekat da berýär, ýöne muzik eşidýär. Haram diýipdir, haram içipdir, Haram-da gulak asypdyr, miras diýipdir. Hulasa şu eger imanly gitse diýýär, ahyr şu kelemäň berekedine bir gün jennete girjek diýipdir. Ýöne diýipdir, eger be sebebe a'mali bed, be towri külli ez nemeti iman we islam mahrum şewed çiz diger est diýipdir. Ýöne şu telek etýän işleri bilen eger imandan mahrum bolsa näme bolýar diýipdir. Küle imansyz gitse näme diýýär-de. O näzire? Şutada rowaýat edilýär, Abu Leýs Semerkandi rahimehullah Tenbihul Gafilinde aýtdy diýýär, her bir adama gerekli ki la ilahe illallah kän aýtsyn diýýär-de. We beraý bagymandan iman doga hem bokan etdi. Imanym bagy galsyn, murtet bolamaýyn, imandan çykamaýyn, muňa doga etmeli diýipdir. Günälerden göwreni çekmeli diýipdir. Zira diýipdir, o näme diýip, nagat adamda şu form diýýär. Ki benuhuseti gunahan, günäniň telekeliginden, garaňkylygyndan ahyrda imandan mährum bolýarlar diýýär. We iman üçin selb mişewet, we dardy kufr ez dunýa mireben diýipdir. Ştat hataşyň bilýäňmi? Nagat adamlar günäler derekli günäler bilen atdy ýaşap ýören musulmanlar bar. Nagadyrlar günälik bilen. Nagada günälik bilip durlar atdy günä bilen ýaşaýarlar atdy hamana ýahudiler filmiň özi atdy mesihiler filmiň özi atdy telekrak gözi atdy arak içýär atdy şarap içýär atdy dans edip don çykaryp gezip ýör bilýäňmi? Hem parhyny eden namaz okaýar olar da edip gezip ýör. Ahyrda näme diýýär şular? Benuhusete gunahan, günäniň terekiligi derekli, garaňkylygy derekli, serenjam ez iman mahrum mişewen, imandan mahrum bolýarlar we iman üçin selp mişewen. Kulum imandan ahyrda iman towfygy berlen ak diýýär. We derhal kufr ez dunýa mirewen. Mundan ulakan näme musybat bar diýipdir ki bir adam ömür saýa musulmanlaryň içinde ady diýýär. Emma kyýamat gün diýýär şoň ady diýýär kafirleriň içinde boljak diýipdir da. Nagadar bir ulakan bir perişani boljak diýýär bilýäňmi? Ary beraý şahsy hemişe der kilisa buthana beser burdy. Bir adam hemişe kilisada mişdik. Awal butperestmişdik. We ahyr der fesli kamar kafran şamar şo ahyrda hop kafirden dünýeden gitýär. En gadar efsus nist diýýär. Oňa da efsus bar ýöne oňa bu gadar efsus ýok. Efsusy wagy ýürek agyryk inki ol bir adam ki beraý kisi ki umreşe der mesjid guzarandy. Mesjide barýarmyşdyk diýýär. Emma saranjam der fesli kuffar ahyrda dünýeden gideni imansyz gitýär diýýär. In netije näme diýip bileýdi? Kesrete gunahan, günäsi kän, we mubtala şudan be karaýy haram der halwete tenhaýy diýýär. Ýekelikde günälere atdy bolmak. Hata etmeýän ýok. Hudaý üçin öňünden bir näçe teleke film geläýýär, bir ünsüň berýän bir dagy kine. Waý estagfurullah. Ýa, hulasy bir jeme barýaň, birdende bir günä mubtala bolaýýarsyň. Ýa günä etjek bolup dursuň, günä etjek bolup dursuň, bilip dursuň günäligini. Yzyňa öwrülýäň. Mubtala bolýaň, yzyňa öwrülýäň, Ýa Alla bagyşlawor diýip, zor ýalbaryp gezip ýörsüň, bilýäňmi? Bul adam inşallah şol ýürekden gynanyp gezip ýörde, at diýilýär günäler bilen. Etse-de etýär günäni, yzyna öwrülýär şonuň. Pygamber Aleyhisselam şeýle mübarek sözi bar, Iza sa'atke Iza sarratke hasanetuk diýýär. Seň gowy işiň seni hoş etdi diýýär. We sa'atke seýýatuk eden günäň seni gynandyrsa sen imanly diýipdir. Sen imanly sen diýipdir. Emma ýok, bir adam atly günäli bilen ýaşap gezipýär, aý ine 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 diýip gezipýär bilen kän parhyny edýär. Ahyrda näme diýýär? Bi iman diýýär diýýär. Soram şa diýipdir, Besiýar merdum çenanenki maly merdum pişanas. Nagat adamlar şu forum ki adamlaň maly şoň ýanynda diýýär-de. Hamana Bergisi bar. Berenak. Düýn öňňin-de bir men biri bilen gürleşip bolamda, men birine algym bar diýýär, bir ýyl geçdi diýýär. Näçe? 400 million diýýär. O zaman mamla edenlerine ýani tejaraty bar, haryç ýurt bilen olaň öz pullaryna mamla edipdir. Mamla eden adamsy-da bar, ahymy namaz dähretli adam musulman o tarapda. Emma şuňkuny inkar edip dur diýýär. Ýok, sen diýýär, palan zat mamla etdiň. Tümen mamla etdiň. Hany kimi tümen mamla edemak. Şu zadyň diýýär, öz mamlasyny etdim diýýär-de. Nagat adamda şu forma eder. Ma adamlaň maly şoň ýanynda. Ki im mal ne diýge emma deli huda teselli mi ki ruzi maly bes aý bir gün öwrer, bir gün öwrer. Bilip dur içiniň. Ýene haçan bererini ikki etip berýär-de. Emma gabl edinki fursat biýabat mowt, ölüm gelýär diýe, berebilmäni halkyň maly boýnuna galýar diýe. Besýar ýa nanha ki zanan şen talak müşewet diýipdir. Nagat adamlar heleý talak bolýar diýipdir. We anaha inda midanen diýipdir. Bilip durlar. Emma baz hem bazan zindigi mikunen diýýär. Bilip durlar diýýär. We der hemin hal näme? Mowt miýaýet. We towfygy toba hem nebiýaban. Der çyn halat ýet ki iman selp mişewet diýýär. Şun ýalak ýagdaýlarda iman selp bolýar. Sen şu wagt biziň öz milletimiziň arasynda näme? Miras iýmek ýaly. Düýn-de bir Hudaýyň bendesi gelip dur. Daýlam 40 ýyl bäri nenem hakyny berenak diýdi. Amma daýymyň ýanyna bardym. Berjekmi ýa berjekmi? Berjek diýip aýtdy. 40 ýyl bäri bermedi diýdi. Oň ýanyna bardym, berjekmi ýa berjek, berjek diýip aýtdy diýýär. O biriniň ýanyna bardym diýýär. Bereris diýip aýtdy diýýär. Bereris. 40 ýyl bäri biriniň hakyny kesýän. Ine häli kim ene şu gürrüň şu. Ýa şoňa meňzeş aýal dogan bolanda, aý, ganymat bolsa bir utandyryp bir zat edip, aýal dogan hakyny bermeýärdi-de. Şerigat dili biler diýipdir-de, şerigat dili bilýänligine gürrüň ýok. Ýöne Pygamber Hudaýdan bir aýdan sözi bar, La ýahillu mal imri'in muslimin. Hiç bir musulmanyň maly başga bir adama halal bolmaýar, illa bitibi nefsihi, ýürekden razy bolmaly diýýär-de. Birini ýüze galdyryp, aýal dogany ýüze galdyryp, utandyryp, hulasa, Bi her nähili şoň hakyny bermeseň o-da utanýardy heleý-da. Şu mal şu erkek dogana halal däl diýeni. E bärde-de dost oglan dostlukda-da şeýle palan zady maňa bersene diýýäň-da. Bersene bersene diýip alýarsyň-da. O-da şoňa ýürekden-de razy däl özi-de. Ýüze galyp berýär halal däl şo mal ýaly. Şoňa men sarp etmeýän her bir suratynda şu günah kebiriniň iňki ahyrynda şo bolýar. Soňra mysal hadis das hadisde birden dasan edipdir. Nebi aleyhisselam wagtynda bir jawan oglan jan berjek bolup duran şu nakyt aýagyny uzadypdyrlar. Indi şol jan çykman bolýar. Nebi aleyhisselam habar berýär, Ýa Resulallah falany şeýle şeýle falan jawan oglan öljek bolup ýaty. Hawa, ýöne la ilahe illallah diline gelenak diýýär. Şu ýeňiljek keleme bar-a. La ilahe illallah diýende dodaň gymyllanak. Dodaň gymyllatmak gerek ýa. Şu la ilahe illallah diline gelenak ýa Resulallah diýipdirler. Pygamber Hudaýdan şondan aňdam sallanyp geldi diýýär. Otur diýdi, jawan oglan baş ujunda näme bolýar saňa? Onda ýa Resulallah, ýüregime gopul urulýarok diýipdir. Ýüregime gopul urulýar. Onda bir eden işiň ýokdur-a diýipdir. Onda nänem, nänem menden narda diýipdir. Nänem göwni degdi diýipdir. Nänesini çagyryp dursaň, bagyşla seni, bagyşla ýa Resulallah diýipdir diýdi. Onda diýipdir Pygamber Hudaýam şeýle şeýle şu wagt sen şu oglanyň şu taýda odun bolsa. O sen şuny bagyşlamasaň dogry şu odun okajak sen bagyşlarsyň bagyşlan ýa Resulallah. Onda şuň ýagdaýy şu diýipdir. Bagyşla sen şuny diýipdir. Bagyşladym diýeni şo, dilinde Lä ilähä illallah gelip, şo suratynda dünýeden gitdi diýýär. We Pygamber Hudaýdan şo zat gaty begenip diýýär, çykyp gaýtdy diýýär ki, Allah Tagala köp şükür ki şu bende meň sebäbimden jähennemden nejat tapdy diýip aýtýar. Bilýäňmi? O zaman aýtjak bolýanym şu sada balam şi beter bir ýani oýlanmaly zatda. Hata etmeýän ýok. Hatda bu wagt şi guşylaň üstünden, telefonlaň üstünden Günä etmeklik beter ýeňil bolagly, sogap etmeklik-de ýeňil bolagly ýaly. Şo şu gürrüňe-de bar, Çinden-de gulak tutýarlar, Japondan-da gulak tutýarlar, Türkiýeden-de gulak tutýarlar. Sogap etmeklik aňsat bolagly, emma günä etmeklik-de aňsat bolagly ýaly. Onuň üçin günähle bilen atly ýaşamaly däl. Öz zendigimizi barlap görmeli, aga men zendigimde näme-näme günä bar? Aýal doganyň hakyny iýen bolsaň mirasa, sen 1000 bir sat toba diýýär, Hudaý kabul etmeýär ýaly. Başga biriň maly boýun seňde bolsa bar ahim, Hudaý seniň ybadatyňy kabul etmeýär ýagny. O Hudaý Tagalaň men sen bilen dogan gardaşlygy ýok. Sen bulamalym palanym diýer ýaly. Ybadat etmeli, etaat etmeli, ygrar edip dogry durmaly, ýogsam Hudaý Tagalaň gahry gazaby beter güýçli ýagny. Pygamber Tagala ýene bir rowaýat etdi diýýär, Pygamber Hudaý bir zat diýýär, jumgada bir gürrüň beripdir-de. Bir gürrüň berdi diýýär, Pygamber şony aýtdy diýýär, haýsy bir adam la ilahe illallany aýtsa, şo bilen hiç zady goşmasa, Jennet şoňa wajyp diýdi diýýär. Onda Hezreti Eli razyýallahu anh, Ýa Resulallah, Lä ilähe illallah aýtsa, şoňa hiç zat goşmasa diýýäniň näme diýipdir. Nämäni goşmaly diýýär? Onda diýip diýýär, Muhabbete ba dunýa we uftadan der talebe dunýa diýip diýýär. Dünýäge muhabbet etmeklik, dünýäň yzyna düşmeklik işlemeli dälmi? Ýok, işlemeli. Ýöne dünýäň muhabbeti näme? Allah Resulyň şerigatyny şo taýda aýagaşagy goýýaň-da. Hamana iň kyrary möhüm zat näme bäş wagt namaz. O Allahu ekber Hudaý ulakan diýip dur, sen o tada mal-garaň başyna gelip ýat. O haýýa alessala geliň namaza garşy diýip dur, sen o tada pomidor çekip otyrsyň. Bilýäňmi? O tada haýýa alessala geliň nejata garşy diýip dur, bu da hem öýde myşlap ýaty. Şuňa näme? Şu dünýäň terjih bermeklik, dünýäni öwe salmaklyk diýilýär şoňa. Soram aýtdy, nagda adamlar bar diýipdir, kepleri pygambardan kepleri ýalak diýipdir. Emma diýipdir, amallary diýipdir, zalym patyşa ýalak, patyşaly ýalak diýipdir. Haýsy bir adam şu kelemäni aýtsa, şypaly bolmasa, jennet şoňa wajyp bolýar diýýär. Oňa aýtjak bolýanym, ine şu taýda Allah Taala bizi gorkuzypdyr, Ve men yertedid minkum an dinihi siziň haýsy biriňiz murted bolsa öz dininden, feyemut o-da ölasa ve huve kafir halinka kafir Barjak jaýy ebedi jähennem diýip dur, olam murtet bolup jaýy jähennem bolupdyr. Eger biz öz zendigimizde atdy günäli bilen ýaşasak, günä edip ýüregimiz gynanmasa, ol Umur jawan ogly bilen gepleşemde näme diýýär? Allahun diýýär, men owal günä edemde perişan bolýardym diýýär-de. Indi perişan bolamak diýýär. Men atdy bolandan soň günähär diýdim, onda hawa şeýle şo diýýär-de. Şo Pygamber Hudaý diýýär-de, bir adam gawulyk etýär-de hamana bir salam berýär. Ýüregine bir nokta-i sefidi, sadaka berýär ýene bir aklyk. Namaz okaýar ýene bir aklyk. Şol ýüregi ak, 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 ahyr eýni bar ak mermer ýaly zat bolýar diýipdir-de. Çuw ak bolýar diýgi o ýürege zat siňmeýär diýýär. Emma bir adam günähe atly bolsa bir günä bir nokta. Gara nokta-da. Ýene bir günä ýene bir nokta. Ýene bir günä ýene bir nokta. Ahyr ýürek tap garalyp eýni düňderip duran küýze ýalak bolýar diýipdir pygamberimiz. Diňe oňa hak gep ýokmaýar ýene gulagyna bilýäňmi? Günah atdy bolsa adam şoparym bolýar. Onam şo taýdan şondan gaty gorkmaly. Soň Allah Tagalaň öz külen tertibi-de şeýle-de, o taýda iman imandan öwürmekden gorkuzdymy, yzyndan-da näme? Buşluk berýär. Kimlere? Innellezine amenu bişek ol erkek zenaneke iman getirdiler. Wellezine hajeru olike hijret etdiler. Küle göçüp gitmeklik eger nagadar ýurtlarda bolýar musulmançylar bolsa sen ýaşadan akla. Goýan akyl külen ýaşatmaklyga. Ýa bir obada gelip berseň aslen sen marahym daryň diregiňe salyp sen bar ýaşadan akly. Elinden gelýämi göçde gaýt küllen. Şo ýurtdan göçde gaýt yslamdan çürim, Kurandan çürim. Din üçin gidip başga ýerde ýa göçüp gitmeklik bilýäň. Başga-da bir hijret bar o näme Pygamber Aleyhisselam diýýär el muhajir men hajara ma nehalla. Muhajir kim? Kim hijret eden adam? Kim göçen adam ol adam ki Allah Tagalaň günäsinden göçse diýýär-de. Allah Tagala nehy eden zadyndan hijret etýär-de. Göçýär. O da bir öz nowunda kim? O da muhajiriň biri. Innellezine amenu bişek ol erkek zenanlary ki iman getirdiler, wellezine hajeru olary ki hijret etdiler, we jahadu fi sebilillah Allahyň ýolunda zähmet çekdiler diýýär-de. Zähmet çekmek gerek yslam üçin. Her kim zähmet çeker kimden çürim? Özünden çürim da. Her şey iýen kimden çürim? Özünden çürim. Içýän kimden çürim? Özünden çürim. Ýatýan kimden çürim? Özünden çürim. Şu her näme sen özünden çürim da. Men şu gürrüň bilen özünden çürim. Her kimiň etýän işi özünden çürim yani. Özüň iýmeseň näme bolýar? Özüň zeýiflenýäň. Içmeýäň da, özüň zeýif bolýaň. Aýna şu suratynda. Yslama zähmet çekmeseň, Kurana zähmet çekmeseň, özüň zeýiflenýäň. Dawat bermeseň özüň zeýiflenýäň. Aýtmaly ýerde aýtmasaň özüň zeýiflenýäň. Ol her kimse kimden çürim? Özünden çürim. Innellezine amenu bişek ol erkek zenany ki iman getirdiler, wellezine hajeru olar ki hijret etdiler, we jahadu fi sebilillah Allahyň ýolunda jihad etdiler, mallar bilen, janlar bilen, galam bilen, gadam bilen, hi, dili bilen parh etmeýär. Allahyň ýolunda zähmet çekýärler. Ulaike ýerjune rahmetallah, has şul adamlar Allanyň rahmetyna umydwar. Ýöne şu Allahyň rahmetyna umydwar bolsun diýip aýtdygy. Wallahu gafurur rahim. Allah Taala bagşynda mähriban. Hop indi bu gürrüň tökendi. Indi külem mowzuk öwez bolýar. Mowzuk indi arak şerabyň gürrüňi. Nebi aleyhisselam wagtynda kän günäler barmyşdy. Şu günäler ýuwaş-ýuwaş aýrylypdyr. Allah tebarek we teala hakim zat, bir gurdan gatylyk edip, düýbünden bir gurdan üzmäpdir-de, ýuwaş-ýuwaşrakdan aýrypdyrlar. Ýok, bendeler ýuwaş-ýuwaş öwrensinler. Şu wagt kenizdi, keniz alýarlar şu zamanda. Keniz almaklyk yslamyň döreden zady däl. Yslamdan öňçä barmyşdy ol. Ýöne musulmançylykda gelip Hudaý Taala bir düzgün düzüpdir. Kenizçilik ýuwaş-ýuwaş ýok bolup gidipdir özi. Şoň birini hem arak-şerabyň gürrüňi. Mekge-i Mükerremede, Medine-i Münewwerede şo zamanda şol arak içýärlermişdikler. Onda Pygamber Hudaýdan gelip şuny soraýarlar. Ýa Resulallah, şu aragyň hakynda höküm näme? Gomaryň hakynda höküm näme? Awalky höküm gelýär, ýeňiljek, aýt şolara, şunda peýda-da bar, zerer-de bar diýýär Hudaý Tagala. Günäsi-de bar diýýär, peýda-da bar diýýär. Onsoň ikilenji gezek Sure-i Nisaň 43-nji aýatynda Allah tebarek we taala la takrabus salate we entum sukara diýipdir. Namaz okyp-da mes bolup namaz okymaň diýipdir Hudaý Taala. Mes bolup namaz okymajak bolsaň 5 wagtlyk indi 24 sagatyň köpüsini alýar-da günüň uzak wagtynda. Köp wagt arak içmeli näme bolýar? Sahabalar hem bundan ýuwaş-ýuwaş öwrenişýärler soň. Üçlenji gezek Sure-i Maide togsanynjy aýat, 91-nji aýatda Allah Taala Fe innehu rijsun min ameliş-şeýtan bir pis zat, teleke zat, nejis zat, gewräňizi çekiň belkem nejat taparsyňyz diýipdir-de. Ki şu bilen şeýtan gelýär, araňyzda duşmançylyk oklaýar, adawat oklaýar diýip Hudaý Taala küllen başdan aýak haram edipdir diýýär şony. Allah tebarek we taala näme etdi? Hikmet diýilýär-de şoňa. Indi bir goladan bir zady üzmedi bilýäňmi? Ýuwaş-ýuwaşdan şuny näme etdi? Haram etdi diýýär. Şu gün bizem özümizem şeýle-de. Şu ataman sen bir oglan bolýarsyň ki, sile çekýär diýýär. Anakan düýbünden üzüýmeklik biz başarmaýar-da, şoňa ýol öwretmeli. Sigar çekip şoňa ýol öwretmeli aga. Haýsy bir günä edip gezip şoňa ýol öwretmek eden, şu ýoly git ýuwaş-ýuwaş öwrenişersiň. Bir gurdan bir düýbünden üzýän ol belli-belli adam bolmasa başarmaýar-da. Ýöne haman görüp dursuň haman tarap arak içip gezip ýör. Aý senem jähennemi, sen haram edip ýaň. Bu dogry däl-da. Edip beýşi haramlygyny gürrüň ýok, şoňa süýjülik bilen ýol açmaly. Namazyňa gaýym bol, muňa doga et. Ýuwaş-ýuwaş azalt. Arak içýän adamlaryň ýanyna barma. Palany etme. Mesjidinden galma. Ýuwaş-ýuwaş, näme-de şol, aýrylar inşallah taala. Ýes'elûneke anil hamri wal meýsir, Eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar, anil hamri wal meýsir, arakdan soraýarlar, wal meýsir, gumardan soraýarlar. Gumar diýenler näme? Şertbendi-da. Şert baglaşýarlar. Hamana walibal, her kim ussa palança bermeli. Şert-da. Bir gapdal peýda bolýar, bir gapdal zerer çekýär. Şo haram şo. Top bolsun, ýa tennis oýnaýanlar bilýäň? Tennis oýnaýanlar gumar, ýagny her kim utdursa, gidip barýar hem hesap etmeli. Gumar şy. Bir bolýar şert etýär tarap ýek terepe, hamana men toýum bar, at çapdyrýan-da, men ýa göreş goýýan, ýa top goýýan, ozam men Şert etýän aga men utana berjek men diýende. Sada utaryp zerer çekmeýär. Peýda bolan peýda bolýar, zerer çekmeýär. Şonuň özünde mal goýmaýar. Gadym türkmeniň ýumurtga çakyşdyrmasy bar. Dogruja gumar şo. Ýumurtga çakyşdyrýarlar, utduran näme döwlen utdurdygy-da. Bir tarap utdy, bir gapdal näme etdi? Zerer gördi-de. Şoňa näme diýerler? Gumar diýerler. Şoň üstüne gurduň. Ýes'elûneke anil hamr, eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar, arak şerapdan soraýar. Hamr diýip näme diýerler? Ol bir zat ki adam akylyny aýyrýar-da. Adamlaryň akylyny aýyrýan zady näme diýerler? Hamr şol örtmeklige diýilýär-de. Bir hadys bar şoň hakynda, mollam ýadyma salsaň. Hawa. Haýsy bir zady ki bir hadys gelýär ahym. Haýsy bir zady ki adamlar mes etse bar ahym haram diýip. Hawa. Ýadyňa düşýärmi mollam? Ha berekella, ahsan. Hudaý Teala arak haram diýipdir diýer ekenler. Inna lillahi we inna rajiun. Wiskini haram eden zady ýok kim diýer. Ady bozuk bolupdyr-da bilýäňmi? Ýa falan zady haram eden zady ýok kim? Pygamber Hudaý Teala diýdi, kullu muskirin haramun diýipdir-de. Haýsy bir mes etýän zat haram diýer-de. Fark etmeýär, bent bilen mes bolsun tarap. Haşiş bilen mes bolsun tarap. Büzin içip mes bolsun tarap. Alkol içip mes bolsun tarap. Her bir zat. Kullu muskirin haramynda haýsy bir mes etýän zat haram ýaly. Weleňki ady arak hem bolmasa ýaly. Aklyňy örtýän zat da. Hop. Ýes'elûneke eý Muhammede Mustafa senden soraýarlar anil hamri arakdan wal meýsir gumardan kul aýt şolara fihimâ şu ikisinde ismun kebir Ulakan günäh bar. We menafi'u linnas adamlara peýda-da bar diýýär. Näpol peýda bolmaly onda? Hop arak içen adam bir serhoş bolýar-da. Bir hula fikri azat bolýar. Gumar oýnan adam biri utýar, birden-de baýaýar bir gijäň içinde. Peýdaly-da bar diýipdir Hudaý Tagala. Ýöne we ismuhuma şonuň günäsi, ikisiniň günäsi ekberu min nef'ihima peýdasyndan ulakan diýýär-de. Şu Hudaý Tagalaň mebguzy, Alla Tagala haram edip goýan zady, jamaň özünde şonda nagadar zerer gelýär ýene. Şo şu arak diýilip duran zadyň özi hop jamaga nagadar zerer berýär. Oň porsyp duran ysynyň özi boljak. Maşyna minende gapdalynda oturmaklyk kyn. Onuň akylyndan aýrylypdyr bilýäňmi? Aklyndan aýrylan adam näme etse edamaly. Gadym Bersisaýy Abyt bar-a. Geçen kowum Beni Ysraýyldan Bersisaýy Abyt diýip biriniň dessany gelýär-de. Ki iblis şony gümrah etmekden alada edýär-de. Öňçe zyna garşyn çagyrýar. Weswese etýär-de, bolmar diýýär. Adam öldürmeklige garşyn, bolmar diýýär. Şu weswese etýär, şoňa adam öldürtjek bolýar-da. Ahyr şoňa arak-şeraba garşyn rahnamaý etýär. Şujagazmy, şujagazy içseň men saňa palany edeýin, palany edeýin wada berýär. Arak içýär, arak içip akylyndan aýrylypdyr-da. Akylyndan çykyp nauzbilla baryp zyna etýär. Nauzbilla şu teleke ýagdaýda-da oň adamsy zenanaň adam üstünden gelýär, onda urup öldürýär. Arak çypyrym şeýle şo külen şu asyl şo biziň türkmen toýlarymyzda nagat jawan oglanlar öldüler bilýär. Näme üçin öldüler? Şu ortak getirdi, bir dökdüler. Iç çaý iç, iç çaý iç, o da mes. Näme etjegini bilenak, hol eken bolsaň barahym. Hä, Pygamber Hudaý saňa öz bir aýdan kebi bar-da, kyýamatyň bir alamatynyň biri, ölen näme üçin ölenini biljekkä, öldüren-de näme üçin öldürenini biljekkä diýipdir diýýär-de. Ine şu bir oglan. Nagadar şu wagtçy harabiler ortak gelipdir. Hop, bu çuň gürrüň. Bu gezek şada Hudaý Teala şeý diýip aýdypdyr, soňram ýöne ikilenji merhelede La takrabus salate we entum sukara 43-nji aýat Sure Nisada beý diýýär, Na mes bolup namaz okymaň diýýär. Soňram togsanynjy aýat, 91-nji aýat Allah düýpdürşi arak şerap gülen haram edipdir ýöne. We ýes'eluneke maza ýunfikun Eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar, nämäni harç etmeli, näme mal harç edeýin diýip soraýarlar. Näme harç etmeli ýa Resulallah Hudaý diýipdir, sahabalar baý, baryndy sahabalar bar. Näme harç etmeli ýa Resulallah? Pygamber Allah Taala näme diýýär? Kulil afu aýt, öz geregiňizden idafany harç ediň diýipdir-de. Malyň bar, hop. Özüne idafa ogluň bar, gyzyň bar, özüň mular maşyn aljak, öý aljak, ogluňa maşyn alypdyrsyň. Hulasa bir güzeranyň geçip dur, başa ha bankyňda dolduryp goýan hesabyňda zadyň bar, milliard idafa dur. 5 milliard edafa du, 2 milliard edafa du. Edafa duranyň bar, şu edafany Allaň ýoluna bermeklik. Bu form bermek däl ki, özüň garyp galmaklyk, bilýäň? Allah Taala Kuranda Sure-i Furkanda we ibadur Rahman, Rahmanyň bendeleri diýip aýdanda, şolaryň bir sypatlary näme? Allazine iza anfaqu harç edenlerinde lem yusrifu israf etmeýärler, ýagny ogluň şoň muhtaç goýmaýarlar. We lem ýakturu beter gysmaýarlar. We kâne beýne zâlike kawâm orta miýana harç etýärler diýýär-de. Orta miýana bolmaklyk. Hem öz fikriň, zenan ogluň şoň fikri. Bu zatlaryň-da jaýyny emma gapdalyndan-da, ezafadan-da Allah ýoluna bermeklik gerek ýaly. Kezalike yubeýinullahu şunuň ýaly Allah tebarek we taala açyklaýar lekumul aýati öz hökümlerini siz üçin leallekum tetefekkerune fid dunýa wal ahira ta ki siz oýlanşar ýaly dünýä ahyratyň hakynda diýýär. Hudaý taala Ýagny mähriban-da, oýlanyň diýýär, özüňize edafany beriň diýipdir-de. Özüňize gerek zady näme diýýär, alyp galyň diýýär. We ýesseluneke anil ýetama, eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar, ýetimden soraýarlar. Näme üçin ýetimden soraýarlar? Şo zaman ýetim kämişdik ýagny. Şo biziň aramyzda ýetim tapmak beter gyn näme? Bütin Kümüşdepede näçe ýetim bar şu wagt? Tapmak beter gyn. Ýetim diýip kime diýýärler? Kim aýdyp bilýär? Ata tölenen diýýär. Ene tölenen näme diýýär türkmenler? Ýesir diýýärler. Ata tölenen ýetim diýýärler. Malgara dogry tersinedir. Malgara ene tölese näme diýýärler? Ýetim diýýärler. Malgara ki atasynyň kimligi belli däl ahym. Omuz ýetimiň gürrüňi jeňde kän tapylýar. Sen şu Gazany görse nagat gülýaja olaly ýetim galdy. Şonda şu gürrüň gelýär. Hudaý Taala şuny Kuranda getiripdir. Bir wagyýet, bir zamada bir bar zatmyş şu zamanda. Şu wagtda jeň bolupdyr, şu wagtda bar şu. Ony sahabalar gaýgy etýärler. Näme gaýgy etýärler? Şol Allah Taala Sure-i Nisada şuň hakynda 10-njy aýatynda Sure-i Nisa Şu ýetimiň malyny iýen adam eýni ot iýýär diýipdir-de. Innellezine ýekulune emwalel ýetama zulmen bişek ol adamlar ki ýetimiň malyny nahak iýýärler. Innema ýekulune fi butunihim nara garynlarynda ot iýýärler diýipdir. Bu sahabalar gaty gorkdular diýişlerdi. Ve la takrabu malel ýetimi illa billeti hiye ahsen. Ýetim malyny gowulyk bilen Hudaý Taala diýýär. Ýakynlaşyň diýýärler. Sahabalar gaýgy etdiler, näme etsek galdyk. Olam şonda ma küllüm juda edipdirler. Iýeri juda, içeri juda, geýeri juda, hemme zady öýde juda, ýetim saklap berdi, özleri-de juda. Indi beter gyn-da. Ýetimiň gazasyndan galýar, ony bir diýip bilenok. Israf bolupdy. Ýene bir zadyndan galýar, ony gullanyp bolanok. Israf bolupdy. Näme diýeli, ony Pygamberimiz diýip sorady, ýa Resulallah, şeýle, şeýle. Ýetimiň hakyna näme diýýäň? Gul aýt şolara, islahun lehum haýr. Şol üçin yslah etmeklik diýipdir-de. Ýani bir işi etmekde şoňa zerer bolmasyn. Özüňkiden hamana alty oglanyň barmy? Özüňde ogluňy zenanyň bolsa, özüňkiden sen goş, oňkudan-da goş. Iýeni iýipdir, galan galypdyr. Iýibermeli. We in tuhalituhum fe ihwanukum. Eger şolar bilen goşulsaňyz doganyňyz diýýär-de. Bir, ýagny barahym bir arada daraň diriňde Hudaý Taala şolary çykaryp dur ýagny. O zaman Allah Taala ýene näme diýýär? Wallahu ya'lamul mufside minel muslih. Allah Taala bilýär kim mufsid, kim muslih diýýär. Kim fesat etýär, kim islah etýär. Hudaý seniň ýüregiňden habary bar. Ýetimiňkinden bir mysal goşýaň, özüňden bir mysal goşýarsyň, külen ýa maly bar. Malyny näme etýärsiň? Işletýärsiň. Malyny ýa özüň işleýärsiň, ýa başga biri bilen işletýärsiň. Derhal, Hudaýdan seň niýetiňden habary bar. Wagty seň niýetiň ýetime haýyr ýetirmeklik, hakyny iýmesizlik däl, malynyň goşulyşany, ýene bir zat edeni, hesap-kitap eliňde şunda hiç bir aýyp ýok diýipdir. Wallahu ýa'lemul mufside minel muslih we lew şä'allahu eger Allah Taala islese, la'anetekum siz gynçylyk oklardy. Innallaha azizun hakim bişek Allah Taala galyp tutjak bolsa tutup başarýar. Hakim hikmetli eger biz günäkärçilikde gezip tutmasa bizi näme etýär hikmeti bilen muhlet berýär ýani. Onsoň şu taýdan ýani Allah Taala gorsyn. Heniz aramyzda ýok. Ýani bir wagtda nesip bolupdyr şu biz ýetim saklamak bolsak şo tada şu zatlary gaty raýat etmeklik gerek ýani. Öňräk bir Hudaýyň bendesi bilen gürleşip bolamda, şu aýaty okaýar-da, aýaty Kuran öz akylyna görä tefsir edipdir. Ne bedgatlara goşulýaň diýen maňa, Wallahu ýa'lemul mufside minel muslih diýýär. Allah diýýär, mufsid bilen muslih bize islah niýetimiz bar diýýär-de. Şu taýda biz bedgata goşulýas diýýär. Men ajap mufessir Kuran bolupdym, sen haçanda men Kuran tefsir etýän diýdim. Bedgaty haram edipdi, men islah etjek diýipdi. Men hidaýat sen geldi men diýdim men. Hidaýat sen geldi meger sen milletiň bedgata goşulyp milleti hidaýat etjek bolup men hidaýat kim geldi meger meni. Hidaýat Allah Taala geldi men seňki diýdim. Gulagyny sallap dur otuň. Her kim özünikin ýorýar da bilýär. Özünikin ýorjak bolsaň anda biz iblisiň ýoly bula. Iblis-de Adam ata sežde etmäni özünikin ýorupdyr da. Allah Taala näme oňa sežde edeňa? Halaktani min nar, meni otdan ýaratdyň, muny gumdan, gumny aýagyň aşagynda diýipdir, depelenýär, ot gögüň uçýar diýipdir. Hudaý Taala towjih etipdir onuň özüne bilýäňmi? Şu taýdan şahsyna gaty gorkmaly ýaly. Şu wagt bütin Türkmenistanyň yhtylafy nämede şu bilýäňmi? Kurany, hadysy umumy suratynda şu yhtylafy meselelerde öz akylyna görä tefsir etýärler. Muşkul şo taýdan tapylýar. O arada ýa Türkmenistançy jawan oglan bar ahun. Näme diýýär? Akyda sertde diýýär, soraýarlar diýýär. Mowlutda diýýär, mowlud hakynda Kuran, Kuranda delil barmy diýýär. Özi bar ahym, Kurandan delil getirýär. Oňa oňa baryp biz başda Türkmenistan sordy maňa habar berdi. Şonda sen baryp diýe, komment ýazdyk diýdi. Sen näme muny? Sen kim üçin tefsir etdir şu forum? Diýýärmi? Kul bi fadlillahi we bi rahmetihi fe bi zalika felyefrahu. We ma arsalnake illa rahmeten lil alamin. Özleri şu forum aýaty Kuran getirip mowluda şony tefsir etýärler. Muny kim şu forum tefsir etdir muny? Hanefi mezhepden kim aýdypdyr diýende etene näme jogap berse diýe. Sen git seni peşewde hereket etmäňi öwren diýen agam. Bu-da jogap. Bu-da jogap. Şular Allahdan gorkmaýar. Şular bütün Türkmenistanyň gürrüňleri şu hemme yhtilafatlar bar. Şuň köki nirden? Köki Kurany öz akyllaryna görä tefsir etýär şular. Hudaýdan gaýry çagyryp öwülýän çagyrsaň bolýar. Delil. 35-nji aýat Sure Maide. Webtegu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Hop. Kim üçin şony tefsir edipdir? Allah bilen kasam hiç tefsirde ýok da. Bärden aýtýarlar özlerine. Asyl ýok zat bu dünýä. Bärden öz akylyna görä. Pygamber nauzubilla hazir nazir. Nireden deliliň bar? Inna erselnake şahida diýipdir diýýär Hudaý Tagala Kuranda. Eý Muhammed Mustafa biz seni şaýat edip ibendirdik. Şaýat kim bolýar? Görüp duran adam şaýat bolýar da diýýär. Bu pygamber görüp durmasa diýýär, ertir kyýamatda nähili şaýat bolmaly diýýär. Oda galdyk men diýdim. Bir Hudaý ikimizi görüp dur, şu aýakgolaýda diýdi, ýadyňa düşýär, başagaýlyk. Söhbetdeş boljak bolsaň başagaýlyk, şo bir Hudaý ikimizi görüp dur. Şondan haýa edip içiňi örtüp başyňa, indi pygamber-de görüp dursa başyny şeýdip bermeli dälmi? He? Başyny şeýdip bermeli dälmi? Aýakgolaýda girip boljak-a pygamberimizi gözläp duran bolsa bilýäňmi? Şuda tamam şu Türkmenistanyň gürrüňleri şeýle-de. Ýogsam sadaja gürrüň da ýaly hem. Hanefi mezhebiniň hawa ýazyp ber maňa. Mezhepde nirde bar şu? Bellije bellije gürrüň. Bellije bellije gürrüň. Näçe ýyl ol görmek durum? 35. Ha. Bir aýatda terjime edeýin soň geçeýin. Töküdeýin gürrüň. Ve la tenkihul müşrikati hatta yu'min. Gürrüň indi öz bolýar. Mowzu öz bolýar. Indi müşrik zenanalar bar. Imansyz zenanalar bar. Ýehudi, mesihi. Dindar däl küllen. Ýöne awadan ýöne. Allah Taala näme diýýär? Wa la tenkihu nikah etmäň, nikah etmäň, öýlenmäň el müşrikati imansyz heleýlere hatta ýu'min ta ki iman getirýänçä. Indi gapdal bir keniz bar. Ene-atasynyň kimlerde kän belli däl. Wa la amatun kenizike mu'mine özi imanly haýrun min müşrike Şu müşrik zenany ki imansyz, şondan şu gowrak, Welew a'jebetkum, eger çenli ki şoň owadanlygy seni diýe geň galdyrsa diýýär-da. Görende hor öle kem sekiz bölek özi. Emma imansyz ýöne. Maly bar, jemaly bar, mugyýeti bar, abraýy bar ýöne imansyz ýöne. Allah Taala näme diýýär? Şol heleý ki imansyz, şerigat halal haram saýgarmaýan adam musulman-da bolsa, şuňa meňzeş şolary nika etmeklik ýagny bize etmesizlik dessur ýagny. Ve la tunkihul müşrikine hatta yu'minu. Indi gyzyňy-da berme diýipdir Hudaý Tagala. Ve la tunkihul müşrikin. Müşriklere gyzlaryňy bermäň diýýär. Hatda ýu'minu ta ki iman getirýänçä diýýär-de. Şonuň üçin ähli bidgat-da şeýle, eşidýäňmi? Ähli bidgat-da şeýle. Onda sen görýärsiň, halal-haram saýgaran-a ol. Pygamber dek hazir-nazyr diýip dur, öwlüýä dek ýetişýär diýip dur. Başa-da git-de, ämin de, ämin, kabul bolsun. Haram ýöne diýip ämin diýerler, hop, sen şuňa näce gyzyň berjek? Şuňa sen näce gyzyň berjek? Hökümet tarapda biri şuňa hakynda menden maslahat aldy. Gyzym palanya gudaçylyga gelýär, meni tanaýan, berme şoňa diýdim. Berme diýdim. Etmän beriş şo. Gyzynyň ýüzündäki perdesini aýyrdy. Eşek köprüden geçýänçä doňuza daýy diýdi-de, emma soňram alanda soňram dige aýalyny öz gyzyny hijapdan çykardy külden. Şeýtýärler bilýäňmi? Ve la tunkihul müşrikin müşriklere gyzlaryňyzy bermäň hatta yu'minu ta ki iman getirýänçä ve la abdun mu'minun bir bende diýipdir. Bende ene-atasynyň kimligi de belli däl. Belal Habeşi ýalaky. Ve la abdun mu'minun bir bende ki imanly haýrun min müşrikin ol müşriki ki imansyz ondan gowrak ve lew a'jabakum eger şeýle sizi geň galdyrsa-da. Owadan şah şemşat heýkelli mally menally ýöne imansyz şol iki bende garyp-da bolsa şol imanly bende diýýär şol size diýýär Hudaý Tagala gawy diýýär o näme diýip Onda Hudaý aýtýar, Ulaike ýed'une ilen-nar. Elbetde diýýär, olar ki imansyz diýýär, jähenneme garşy çagyrýarlar diýýär-de. Şony sen wagty ki sen gyzyňy şon ýalak bir imansyz ýere berseň, ol imansyz eder-de geljekde. Wagty ki sen düşekdeşiň bir kafir bolsa, Hom o-da bar hem süýjülenip bar hem her günde bir reňk görüp-de seň ýanyňa gelse, ahyry azyndan alçy bilen bile oturmaklygyň özi, bile bolmaklygynyň özi seň ýüregiňe garalyk getirýär-de. Ulaike şolar ýed'une ilen-nar. Oda garşy çagyrýarlar. Ýagny bir amallar çagyrýar, bir etigaty bar ortada jähenneme garşy äkitýär ahyrynda. Wallahu ýed'u ilel jenneti wal magfirati biizni. Allah Taala näme? Şol keniz bolsun, Imanly bolsun, golam bolsun, imanly bolsun diýip dur, Allah Tagala näme? Jennete garşy çagyrýar. Wal magfirati bi iznihi. Bagyşlamaklyga çagyrýar eradasy bilen diýýär. We yubeyyinu ayatihi linnasi la'allahum yetezekkerun. Allah Tagala öz aýatlaryny, ahkamatlaryny adamlardan ýaňa ynsa-jyndan çym açyklaýar. La'allahum yetezekkerun. Şaýat ki şolar aňlasynlar, pent alsynlar, nesihat alsynlar diýýär. Bilýärmi? Gusum şoparym, Rabbymyz Alla teberek we taala öz pak kelamynda köp zatlar geligilda bilýäň, köp zatlar geligil ýöne okymaklyk gerekda bilýäň. Okymaklyk gerek, wagt goýmaklyk gerek, Kurany düşünmeklige alada etmeklik gerek. Inşallah şoň berekedine hem dünýäde hem ahyretde abat bolarys. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.